Ýöne şu peýgamberliň tertibini men bir hulasa bar aýdyp beraýyn size bir maglumat bolar ýaly. Ybrahym Halilullahdan soňra Hazreti Lut öz doganynyň ogly. Ondan soňra Hazreti Şuaýb zamany deňräk bu peýgamberleň. Olardan soňra Hazreti Ismail, Hazreti Ishak, Ybrahym aleýhissalamyň oglanlary ulalyp, olara peýgamberlik berlipdir. Bulardan soňra Hazreti Ýakup, aleýhissalam, soňra Hazreti Ýusuf, aleýhissalam, soňra Hazreti Eýýub, aleýhissalam, soňra Hazreti Zülkifl, aleýhissalam, soňra Hazreti Ýunus, aleýhissalam, soňra Hazreti Musa, aleýhissalam, soňra onuň dogany bolgan Hazreti Harun, aleýhissalam, soňra Hazreti Hyzyr, Hydyr aleýhissalam, bir rowaýata görä, soňra Hazreti Ýuşa ibn Nun aleýhissalam, soňra pygamber bolup gelen Hazreti Ilýas aleýhissalam, soňra Hazreti Elýesa aleýhissalam, soňra Hazreti Dawud aleýhissalam, soňra Hazreti Süleýman aleýhissalam, Soňra Hazreti Zekeriýa aleýhissalam, soňra Hazreti Ýahýa aleýhissalam we soňra Hazreti Isa aleýhissalam we bularyň iňki soňundan Hazreti Hatemul Enbiýa we Rusul bolan Hazreti Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ala nebiýina we aleýhimussalatu wessalam pygamberleri. Şol bir maruf bolan atlary Kuranda hadysda gelen meşhur bolan peýgamberleriň gelen taryhda gelen tertipleridi. Elbetde peýgamberler kän niçe müňlerçe peýgamber gelipdir. Ýöne kyssasyny biz bilýäs adyny bilýänligimiz bilýänligimiz Kuranda we hadysda gelen şu buzurgwarlardy.